Dostlar, şu wagt Nohurda Aýaz baba duşduk. Aýaz baba täze ýyla çenli Nohura baryp ýetişýär. Ynha, hakyky Aýaz baba. Sakgalam hakyky, telpegem hakyky, hakyky Aýaz baba ýanymyzda. Aýaz baba 2022-nji ýylda näme getirýäňiz? Jan saglyk birinji bolsun. Saglyk Allahdan şu keselden bir sag-aman sypalyň. Ay keseli berýänem Allah, alýanam Allahdyr ýöne göwnüň giň bolsun, janyňyz sag bolsun. Elimizden jan saglyk bolsun. Söýgi hakynda da aýdaýda. Ha? Söýgi hakynda. Söýgi, söýgi diýilýän zat bir iň ulakan muhaddes zat. Oňa ýeter zat ýok. Söýgi bilen adam söýgi bilen gidýär. Söýgi bilen gelýär. Söýgi bolmasa ýaşaýyş bolmaz. Elmydam söýeliň, elmydam söýdüreliň. Sag bol. Duraýda, duraýda, agyz aýnaňy bas. Ratsiýa, ýak, ýak, ezgum, ýak-da. Eşeklerim diýe. Kiçeltip kiçeltip näme Edil öldür. Seni sahnada özüm boş. Repertuarym Emrah'ky. Ýok, bundan başga birini aýdyp. Prosta ikisini gitgende Emrah. Ýok, bu hem bir rejrak eken, bu bir azajyk. Awa, ýa, ýa, meňzeýär. Prosta bir Saçynam gelip boýadyp durdy. Öňki sapar beter sardylar. Bu sapar edil Emrah reňkine. Awa, prosta Emrah saçynam Emrah daradýan ýere daradýar. Muzykantlaram Hemra äkidýär, muzykantlaram äkidýär. Näme? Ýöne prosta bir Hemra ýüz etse arzan ýelegi-de, düşündiňmi? Amatly warianty. Kakajanjy. Aýagyň içik gaýtmaly. Meň ýanyma gaýdasyň geldimi? Meň ýanymda ýatasyň geldi. Häzir alyp geljek. Bor. Näme agladyňmy? Ýör onda alyp geleli. Men-ä bir saňa garyndaşlyk açaýaly diýip geldim. Ene, oglum seň gyzyňy halapdyr. Hä? Şumy? Hawa, hawa. Men. Gatam görme oglum, men-ä muňa gyzymy berjekgä. Muň bir aýlygy meň gyzymyň bir aýlyk tualet bumagasyna-da ýetmeýär-ä. Bir aýlyk tualet bumagasy diýdiňmi? Bermeseň özüňe nesip etsin. Bize oň ýaly syçak gyzyňyz geregem däl. Ýör kaka, ýör, gideli. Ýör. Ine-de näçe wagt bäri garaşan sagatjygym karabkajygy bilen gije geldi. Nesip edenden ýuwýanski, gije ýuwdurýanski olam. Näme etjek, dost dost bolýar, dost dostuň aýnasy, labowoýy, bokowoýy gidibermeli ine. Ah jana balam ýaldyrdan bolşundan gaty gowja ynana täzeje gymmadam däl duşowam däl ortalyk baha halaýanski alýanski hökmanyski ana nesip edenden aldyk ana ana gör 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 ana ýuwaňokmy ýuwaňokmy diýenler bar ine olar üçin ýörite ine ýuwup görkezeýin ýuwýan. Ýuwýan. Ýuwýanski. Ana, ikinji dostuň ýuwaňokmy diýende. Oň üçinem ine ýuwýan hökman ikinji dostum üçin ýuwýan. Ondan ine opşy ýuwaňokmy diýenler bar. Opşy ýuwulýar-a bilen milde tüýsürip ine. Opşy dostlarym üçin ýuwýan. Ýeri. Ana, ýuwaňzokmy diýmäň ine ýuwýan ine, gözüň bilen gör. Wah, myçjyk-myçjyk elleňden jana balam. Gör ýuwulan bolşuny. Sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Rebiül Evvel ayına girdik. Bu ayda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğmuştur, dünyaya gelmiştir ve Efendimiz şöyle bir müjde veriyor arkadaşlar. Kim bu aya geldiğinde bu ayı insanlara anlatırsa, yayarsa ve bu ayda benim doğduğumu haber verirse ona kıyamete kadar cennete girmesi için şahsi dua edeceğim buyuruyor. Arkadaşlar bu videoyu paylaşalım. Bilmeyen kardeşlerimiz de öğrensinler. Onlara da vesile olalım ve en azından bu ayda Peygamber Efendimizin hürmetine bir hurma da olsa. Garibanlara, fakirlere dağıtırsak, muhtaçlara sadaka verirsek bu çok büyük bir sevaptır arkadaşlar. En azından siz de bu hayra vesile olmuş olursunuz. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Uky. Uky. Göresim gelýär. Nätdi? Beýdiyim ýanymda otyr-ow. Daway onda. Söýgülimem ýok, gujagymam boş. Ýöne iň gowy söýgülim bar, Pupsik. Ine, Pupsik. Al. Al. Seret ony alma. Al. Bol. Men alýarmy? Al. Çitme gör gaşyňy. Ter ýaly gözläp kän oturma, telefona wagtyňy ýitirme, haltany kepden dolduryp baryp eliňe ýetirme. Çaý gaýnat diýseler ody söndürme, kep gözläp gelene syryň bildirme, dostlary şat et-de duşman güldürme, gelen öýüň gelni bola gör gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Aşyň aşyň aşyňa döwlet gelsin başyňa, aşyň iýen derlesin, donuň geýen parlasyn, uly gelin serpe gaçsyn, kiçi gelin mahmal bişsin. Howpdan, hatardan, maşyndan, motordan Alla janyny agyp bersin, näme berse mugt bersin, ot belasyndan, suw belasyndan, ýalan töhmetden, içi gara goňşudan, kep gezdirýän eltiden, hakyl ýetmez gudadan. Ýagşyň ýüzi bärik, ýamanyň ýüzi aňryk, toýdan toýa geleýli, toý baýragyny alaýly, eý, Ýaradan Biribar! Äşe Patmaň bagtyn bergin, Süleýmanyň tagtyn bergin, Daş ýollar ýakyn bolsun, Ýüklän ýüküň hoz bolsun, Öldüreniň maň bolsun, Günde günüň toý bolsun, Haldan habar sorawer, Uruçgaldan gorawer. Bendap bersin geline, Ber ogluňy eline, Penjeleýän aýydan, Kawlap tutýan gaýydan, Özüň gorajaň. Hany ýakynda näme täzelikler? Nesip bolsa täze klip menden. Aý tüweleme kim bardy söýgi baradamy? Oglum barada aýdýan. O adaženýaň näme o? Kiçi barmy? Kiçi kiçi. Mantammy? Baýhan. Mehanizasiýalaşdyrmaklygymyzdandyr-da. Gidrokommunikasiýalaşdyrmaklygymyzdandyr-da. Şla saža po şosse i sosala suşku. Şuňa münmäň, üstünde köp durmaň, durmaň diýip näçe gezek aýdyldy oň. Seredene. Ahyr döwüpdirler. Ussa bejerip otyr ony. Ýokary işleýär, ýokary sebäbi münüp bolanok. Aşagyny döwüpdirler.